Salam mekromanda bollar. Giçek iyi dinleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket mekromanda bollar. Gyna takda tehnik täbipler sebäpli wagtynda girip bilemdok. Awa hemme zady pozup täden gurup zat edip sordan şol aýalaky dikeltdik. Öňünden habar bermeseňem dik görýärler. Awa öňünden habar berseň gowy işli güçlü köp watandaşymyz, eginleşimiz. Şoň üçin habar bersek gowy. Mehribanda bollar. Bugünkü bizim gün ýaýlymyz ekranda görüşüňiz ýaly. Arkada propaganda söylenmäli. Arkadaň ýurdun içindäki, daşyndaky propagandalary, propagandonlary, kaz ýollary we şu pursatdan peýdalanyp özüne bir 5-10 şaý edinjek bolup özüne şu gün tamtlyklaryň, şu bolgusyklaryň arasynda özüne awra gözleýän halkara guramalara allap beren käbir maşennikler, kezzaplar, yalançylar bar. Dowutda ogrular, egriler. Şolaraň käbir ondan bundan habary beren bolup atýan haýwatçyklar bar, ýaýradan gürrüňçükler bar. Şolara da jogap berjek. Ýöne ilki bilen ýurdun içinde ençe ýyllap grajdan aktivisti bolup intäk häzirki aktrisleň ýysy koku ýokka, kakanyň biline de ýokka, satanyň arasynda da ýokka, döremenkä ýysy koku är meýdanyna bilini uşap grajdan aktivisti hem Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bolup göreşe başlan tejribeli grajdan aktivisti şeýlede habarçy, jurnalist, kärdeşimiz, ýürekdeşimiz, eginleşimiz Rozbaýakka bugün efirimizde. Rozbaýakka hoş geldin diýen. Rozbaýakka hoş geldin. Hoş gördük Döwlet. Hoş gördük. Ýa-dalar goýmy zatlar? Şükür Hudaýa. Sizler näme gürçülükmi? Öýüşler saglykmy? Mehman dogunlar. Awa ina ekranda görüşüňiz ýaly. Sankt Arkada ýa-da Arkada Burg ýa-da Arkadagistan ýa-da Serdarya. Haýdy olar diýär? Haýsyny isteseler şo bolýar. Näme üçin bilýärmi? Hemmemiz şaýat näçe ýyldan bäri daşary ýurtlardaky esasy türkmen watandaşlarynyň güýji şolar bir demokratik herekete geçip guramaçylykly ýagdaýda diňe bir haramdagyň hökümetine däl Aşgabatdaky Berdimuhammedowyň diktatura haramçylyk hökümetine däl şolara alternativ bolubiläjek beýleki alternativ haramzadalaryň garşysyna çykybiljek bir ullukan agdygirlikli, guramaçylykly bir syýasy hereket etmeli daşary ýurtlardaky biziň watandaşlarymyz iýleşlerimiz ýöne gynansaňam bu başa barmady. Myň başa barmanlygyna, halkyň agzalalygyna, halkyň güýmelmegine, halkyň gipnoz edilmegine, halkyň oýnalmagyna, allanmagyna gaty uly rol oýnan käbir kezzap başylar, baş ogrular, baş yalançylar, baş küntüler, baş jelepler we şoňa meňdeş toparlar bar. Olaňam kimdigini gaty gowy bilýär. Ýöne olaň nemesine gurt bolansoň, olar ýerine durup bilenok, diňe oturýan ýerine däl gurt olaň diliniň hem aşagyna bir ýerine bag bolmagy mümkin. Inni ýadyňyza düşýän bolsa biz bir gün ýaýlym gepleşik efir etdik. Şo taýda da täze
İstanbullu döredülen cemiyetçilik guramasy türkçesi dernek şoň bilen balanşykly halkyň garaýşyny dünýä köpçüligine etirdik. Ondan sonra halkara guramalar allayanlar oda düşüp şular ýalyky biz döwleti şikayet etjek. Döwletiň üstünden arda ýazjak hem Türkiýede hem Germaniýada öň bir nurşagalam neme diýen bolýar da ay inha biz Germaniýa hökümetinde de hat ýalar näme der ýazamadan. Siz wara siz baryňyz diňe nurşagallar ol şol täze dernekçiler olaň arkasyndan biznes edýänler adam ykbarlarynyň üstünden biznes edýänler adamlaryň göz ýaşyndan adamlaryň dökülen ganyndan zyndanna türmede oturanyň üstünden biznes edýänler bar, şolara da degişli. Sizin eliňizden çivit ýalja bir zat gelýän bolsady, siz bir sekundan durmazdyňyz. Ol götüňizi tanaman, eýlede gep bäýradan bolup, aýyn ha döwlete biz döwlete garşy hemmämiz arda ýazjak. Ýok, Germaniýa hökümetine şikayet etjek. Ýok, biziň adwokatymyz bar. Biziň halkara adwokatymyz bar. Biziň halkara guramalar bilen aramyz gowy eýle beri. Inni tentekler, samsyklar, gorkoklar nalaje edeýinler. Birini şikayet etmek, birinin üstünden arda ýazmak, umuman şu häsiýet o Sowet döwrüne gaty uly ösüş galandan bir boluzsuz, ejiz, görüp, özü itiňiz beýseginde ady bolman soň, jemgyýet kabul etmän soň, hiç ýyly bir durmuşda ösüş satgadan bilmän soň, onun üstünden şikayet edip, onun ayağından üstünden arda ýazyp, şeýdip, saçşakçylyk edip, yaranjanlyk edip, gün görýän şol öňkü şugulçylaryň, kazyonlaryň bular dogamy, nesli bular. Şoň üçin ata kesip oğlu halal diýär. Mal eýetine çekmese şumluk diýär. Edil şolar ýaly. Bularym aslyna eýetine çekýär. Inni men size şu adwokatyňyz bilen baglanşykly bir zat aýtjak. Adwokatymyz bar, halkara adwokatymyz bar. Adwokatymyza şikayet etdirjek döwleti. Türkiýede, onuň nemede, Germaniýada ýa garaz halkara guramalarda da ýamannap çykjak, etjek, beýtjek. Sizden öňürtü başga bir halka düşman bolan bir yalançylar hereketiniň men başlygy eýle beýle diýilýän bir virtual prezidentim gawat gelen ýerde şikayet edip gördü. Her zat edip gördü, ýamannap gördü. 2 ýyl gowrakdan ýa ýamannap gelýär. Gawat gelen ýerde. Hawa näme diýildi? Çivit ýaljak. Bir zat edibildimi? Men düşünmeýän zatym, siz daşary urtda ýaşap, şunça ýyllap daşary urtlarda ýaşap, siz daşary urt haýsam bolsa daşary urduň bir owasynda da ýaşaňyz. Siz umuman halkara ýygnaklan, zatlaň içinde bolup beren adamlar. Bu mene wara gözüňe getirip bilenmok, siz näme dip bolar ýa tupoy bolup bilýäňiz aý? Wara men gözüňe getirip bilenmok. Men logikam, aklym alanok, siz näme bolar ýa tupoy bolup, bular ýa tupoy hareket edýäňiz, tupoy gurrun edýäňiz. Şuwada çenni Türkmenistanyň erkinlige ymtylýan, eşretli durmuşa ymtylýan daşary urtlardaky, onu da Türkiýedäki watandaşlaryny provokasiýa edip şuwada çenni näme başardyňyz? Her eden provokasiýadan hiç biren başa barmady. Şonuna da ýene yalançylyga, ýene yalana, ýene halka allamaga, ýene halky çürkemäge dowam edýäňiz. Türkmen halkyna köýen aryňyz barmy? Ha? Ya siz Türkmen dämi? Ya siz insan dämi? Näme üçin bu Türkmen halkynyň äkli umumy adamzat gymmatlyklaryny basgylaýaňyz? Ha?
Ne için siz bu Türkmenistan'ın vatandaşlarının demokratiya hüvesini, arzunu, duygusunu, isteğine kastetdiňiz? Hı? Sizin halkara guramalara, halkara metbuatlara berýän maglumatlaryň bary yalan. He? Täzece yalan näder aýdyp berjek? Täzece ýalany, inte gyzygyny, sogamadyk gitmedik täzece ýalany häzir men aýdyp berjek. Siz halkara guramolary, halkara metbuaty nädip arlaýaňyz? Öyle men hayran. Sizin şu yalanlaryňyzy halkara guramolary, halkara guramolaryň metbuatlary ýa-da şolar bilen işleşen neşriýatlar näme üçin çap edýär şu yalanlary? Bilip aňasyna ýetip nädip şolar çap edýär? Men düşünüp bilemok. Sizin wezipäňiz yalançylyk. Siz yalançylykdan pul gazanýaňyz. Başga muň hiç ýeri düşünürşi ýok. Plan, urully, eýtdi, beýtdi, aktivistlerimize ilki bilen olar aktivistler. Olaň aktivistlerligini hemme kişi bilýär. Eger hakykatdan ham olar aktivist bolan bolsa, şu wagt içinde bir iş başararlardy bir. İki, hakykatdan ham halkara guramalar iýe çykardy, ýagdaý başgaça bolardy. Sizin edýän zadyňyz propaganda, propagandonyk başga islatda. Aktivizm, aktivistlik bilen nemeti ýok. İki, ýa-ni şol öňüňden adwokatyňyz. Şol adwokatyňyz bilýärmi? Ya bilse de bilmedik siren bolýarmy? Ya bu zatlardan ol adwokatyňyň habary ýokmy? Sizin halkara guramalaryna yalan maglumat berip ýöreningizden. Sizin halkara guramalara hem metbuatda yalan maglumatlar çap etdirýäningizden. He? Inni Döwlet baýanyň üstünden arda ýazjak bolsaňyz. Haýsy esasa görä arda ýazjak bolýarmy? Ana aýdym. Haýsy kemçiligi, haýsy zyýany bar? Halka, vatandaşa kime zyýany bar? He? Ýazyn arda. Bir däl 10 sany ýazyn. Men garaşýan. Bir suutlaşy bilsek sizin bilen mara. Men ýaman şat boljak. Men garap ölüp ýetip bilmedik adam boljak. Öňem aýtdym. Öňem suutlaşjak, etjek, beýtjek diýip paraň paňlap, ondan mundan gürläp, gomparýanlar bar. Şolara da öň aýdyp geçenler men. Gowy suutlaşsak gowy zatdy. Sebäbi suutlaşmaly bolanda nähili bolýar? Bütün sizin elektron adresleriniz, bütün internette ulunan profilleriniz hemme zatlaryňyz doňdurulyp barlanýar. Hawo. Gel kartymyzy açalyň. Biz açýas ähli kartymyzy. Biz halkyň öňünde açýas. Siz ýaly biz sokuşlyk edemiz. Siz ýaly adam satyşlyk edemiz. Biz siz ýaly bolubam bilmeýär. Sebäbi bizim material, ýasalan materialymyz başga. Bizim tebigatymyz başga. Sizin materialyňyzam hapa, aňraýyňyzam hapa, hemme zadyňyz hapa. Şoň üçin siz hapalykdan başga hiç zat edi bileňiz. Onuň görüpçiligi edýäňiz. Inni meni suda berdiňiz, hawo, adwokatyňyz şikayet etdi, eýtdi, beýtdi. Menden gowy tanaýarlar asedy bu adamlar. Bu ýurtdan gizliň gullukları, başga ýurtdan gizliň gullukları gowy bilýär asedy. Sizin nirde näme ugurlanyňyzy, kimi nähili çürkäniňizi, kimiň arkasyndan nähili pul uranyňyzy, mundan soňky planlaryňyzy hemme zadyňyzy olar bizden gowy bilýär. Hawo. Götüňizi açyp inha görüň diýip olara öz götüňizi açyp görkezek bolýaňyz. He? Şu arda ýazmak diýäniňiziň köçe dilinde halk arasyndaky dille ýöneköy watandaşyň düşünüp biljek dilindäki düşünürşi açıklamasy şu. Buyurun. Durman, bir sekundam durma. Şu videonu ýazyp alyň, bilýän videolary alýaňyz, bölýäňiz, eýdýäňiz, beýdýäňiz, terjime etdiriň. Nireňize soksaňyzam sokuň. Hawa. Ine. Goloýda bir habar ýaratdyňyz. Näme diýip habar ýaratdyňyz? Şo habaryňyz Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlaryna pasport möhürledi uzaldylan raýatlaryna
Türkiye'de yaşayış ruhsatı ve iş ruhsatı berilen o. Şo yaşayış ve iş ruhsatını vermekten yüze vurýarlar, eýle beýle diýen bolan bolup, o habaryňyzam anyk däl ýöne haňkun şulara ýalaky bir maglumat ýaratdyňyz hem ýerde çap etdirdiňiz. Yalan. Siz pikir edýäňiz. Biz halk bilen bulara ýalaky oýnasak, pişiň sıçan oýnar şu ýaly edip oýnar. Bulan arkasyndan biz biznesimizi hasam kämilleşdirer, ösdürer diýip. Ösdürersiňiz biznesinizi. Biznesini ösdürersiňiz, göreberýär. Any göreli. Size halka arlap çürkejek bolun, aýalygyna provokatorlyk edin, bizim hakikatyň tarapynda duralım. Göreli. Sizin öňünýän halkara gurulmalaryňyz, halkara kanunlaryňyz, adwokatyň bil baglayan kanunlary tapawdy ýok. Türkiýedäki, Germaniýadaky nirde kanunlar bolsa. Kanunlar kimin arkasynda ýanyna durýar? Kimi hakly çykarýar göreli. Eliňizden gelse asmana çekin. Inni şu habarda näme diýilýär? Sizin ýaýradan iň soňky täze ýalan habaryňyzda näme diýilýär? Möklöde uzaldylan pasportda ýaşaýyş ruhsaty beren oklar diýip yalan maglumat ýaratdyňyz. Muny dürli dillerde de ýaratdylar, eýem nemede, sosial mediada. Yalan. Möklöde uzaldylan pasportyň eýelerine oğullan öňünden bir kanun dokumentsiz gezenlik üçin ya haýsam bolsa bir sebäpden esasanam dokumentsiz bir ruhsat gezenlik üçin öň iki gedek duýduruş berilen bolsa Türkiýany terk etmelisin, Türkiýeden çykmaly diýilip şolara ýalaky administrativ duýduruş alan watandaşlara kanuny bozan vatandaşlara, kanunu garşy, Türkiýanyň kanunlaryna garşy hereket eden vatandaşlara berilen o. Möklüde uzaldylan pasportlara berilen o. Möklüde uzaldylan pasportlara, pasport bolan vatandaşlara ba tanışlamy, ýürüýte biz özümüz gürleşip gördük, video konferans etip gördük, öz yüzünden gördük vatandaşlaryň pasportyndan gördük, berilen ikametinden gördük, iş ruhsatynyň, ýaşaýyş ruhsatynyň gözümüz bilen gördük. Bize ýöne howpsuzlyk üçin bize reyting gerek gel. Bize vatandaşlarymyzyň howpsuzlygy, özümizinkiden hem öňürde vatandaşlaryň howpsuzlygy. Ähmiýetli. Şoň üçin biz görkezi biljekkä ýöne öz gözümüz bilen gördük. Ne rol baýakda da häzir söz berjek olam janly şaýat şol işlere. Näme üçin ýalan sözleýän? Bu gaty gödök ýalňyşa. Her ýalňyşyň her hili kategoriýasy bar. Siz iň erwedi ne diýäňiz, iň aýylganjy ne diýäňiz? Näme sizin maksadyňyz ýalan habar ýaýrat? Men düşünüp bilenmi? Rol baýakka. Sen şol işin içinde ýetip bersin. Aktiv habarçy. Bular ýaly yalan habar ýaýratmak näme alamaty? Men düşünüp bilenmi? Bular bu zatlar bilinmez, hiç kim muňa düşünmez diýip pikir edýärkä. Rol baýakka. Rol baýakka mikrofondan uzak edýän. Aýdyr döwlet, diňläti. Indi şu diýen, bular ýaman arkaýyn bular ýalaky yalan maglumat ýaýradýar. Onda da gawat gelen ýere ýaýradyp, gawat gelen ýerde de çap etdirip aýtdyrýar. Bu
yalanlı göz görteli bilinip durulan zady nädip bular ýaly kıyaman arkaýyn ýürek edip bular ýaly ýalany ýaýradýar. Men şonu düşünüp bilenmek. Sen düşünýärmiňmi? Aslında benim bu zatlara düşünmeme gerek yok. Bir zade asıl maglumat alacak olsam ya bir zade bir aslında doğru maglumat verecek olsam onu edip bilsem şol yerlikli edaralan gözleri bilen ya da şol edarada işlep gören yürüte devlet jogapkar işgärleri bilen habarlaşman gerekti. Bu zatlar habarlaşmadan onun bunun ağzından bir iki adamın barıp kapıdan dönmesi bilen onu bir habar veya bir maglumat diýip beribem bolany yok kolay. Sebäbi üçin diýende habaryň hiç olmanda bir %70-80'ini tasdiklatman gerek. Şu meseleye göre de berjek habaryna göre onu tasdiklatmadan berip bolany yok. İkinci bir tarapy var. Edil şu gece gündüz Türkiye'de ben öňden amaýdyk gelen, häzir amaýdýan Türkiye'de şemal haýsy tarapy ötse kanun Türkiýe'niň ýasasy da şu tarapa häzir gidip gelip durda onu bir belli bir derecede tutup bulanı yerli jogapkar administrativ edaranın yerli yol başçısından esas baş yol başçısından almak için ören kıyım. O tayda göç idaresi diyorlar migrasyon kulluğunda bir adım işleni o yerde yüzden adım işlatır. Özler kovu bile Türkmenistanların. Şöyle İstanbul'daki Fatih migrasyon kulluğuna girip çıksan şu tayda 2 3 hatta 4 katta var yapışmasın. Ne çağırdım iştahatır o tayda da. Olar o yerde ne için bir işler var. Yani her bir işler öz kellesine göre de o yerde iş edip ya jogap berip oturdy. Käwagt şolar men özüm bundan näçe bir baranymda şol migrasiýanyň öz ýasasyna göre jogap bermen bana ters jogap berdi de ondan soň meni belli şolar ýaly. Ýöne men advokat üstünlüğünde men has tanışrak biri bilen şol yörete göç idarasının genel müdürü yani şu jogapkar yol başçısının orunbasary bilen şonun kabinetine girenimizde şu taýda hemme zat apaçyk aýdyk. Ondan soň men onu çağırtyrymyzda yani kabinetine şol beýleki döwlet işgärini dokument kabul eden. Onda ol aýtdy da men yanlışıptır, familya yanlış seredipdir, neylen beylen deyip şey deyip özünü kaçıracak oldu. Şimdi o tadı ol başlayan öz elindeki işlerini kemsitmeyecek olup bolya olar yani iş bolup bilýär zat o indiki de kaytalanmasın dokumentlere katı gözekçilik edin zat diyen olya şey deyip nämedik koyuver de boşaştırıp koyuver ortalığı. Yani ortalıkta bir näme döremesin diye. Tartıllık. Yani esas zat bu yerde yankı şol aýdyşmaly ahir soňunda hana şol gerek nämesin özleri de aýtdy. Şuma halaç aýdypdy. Häzirem aýdypdy. Eger ozaldan hazır özüň amaýtdy. Ozaldan şol döwlet edarasy tarapyndan ýani migrasiýa we polisiýa nämes tarapyndan eltip gözekçilikden alınıp ýa-da şoňa bir iki üç gezek duýduruş berilen olsa veya duýduruş esasında bir jenaýat işlen amala aşyrylyp para cezasy bilen ýüze çykyp ýani goýberilip ülkeni terk etme sebäpli alan duýduruş hakları bar bolsa iki üç gezek. Şoňa rağmen eger çykmadyk olan raýat bar bolsa olar o taýda eýýem şu ýanky özlerinin internet saytlarında yani internet nämelerinde bellikde duruşa raýatlar. Diňe bir Türkmenistan'da bütün raýatlar var şoň içinde. Şolara hukman suratda olary özü izine gaýtarýar, dur. Gaýtarybam dur. Emma ene arada doğru arada geldi hatta berjek däl diýip şol aňyrdan Türkmenistan'dan täze gelenlere bile hatta şolara bile de şu oturma ruhsatnamasyny almak biraz problemaly boldu. Bu boldu bul. Bul waka boldu. Bolan hak. Sebäbi näme üçin diýende Türkmenistanyň Türkiýanyň häzirki şol içeri işler ministri Süleyman Soýlu da öz kellesine göre bir näme dip gördü, akıl pikir berip gördü. Ahir soňunda näme etdi? İstanbulyň ana Ýewropa ýakasyndaky o köp etrapçılaryň köpsüne diýen ýaly gadagançylyk girgizdi. Esasy böleklerinde de şu taýda da esasy böleklerde de Türkmenleriň hem ýogynlykda ýaşaýan bu etrapçylar şolar. Türkmenleriň ýogynlykda ýaşaýan etrapçysy. Ýöne bu etrapçylarda ýaşasa bile bu ýaşanyny bile siretmezden tarowna näme boldy? Ve şurada etraflarda yaşayanlara yönetim ruhsatname, oturma ruhsatnaması veya çalışma ruhsatnaması verilmeyen İçeri İşler Ministrinin öz açtı. Süleyman Soylu öz ağzıyla açtı. Yönü açsa da
şol sözünden vazgeçtirdiler. Yöne staronu yine hazır yine şol mühleti geçen yani uzaldılan pasportları eğer haysiyem olsa bir duyduruş alınmadık ýagdaýynda veya bir belli bir edara tarapyndan 2-3 gözek näme berilmedik raýat bar olsa Türkmenistanyň raýaty oňa oturma ruhsatnamasyny da ýene berme kabul edipdirler. O biliýos üstesine şol işlemek üçin ruhsatnamasyna da ýene dowam etmesine buyruk %100 berilipdir ve kabul edilipdir. Bu taýda iň esasy bellemeli zat köne pasport bilen bilem birem täze pasport şol möhlet uzadylan pasport bilen bärdekler meniň duýuşuma göre başga bir maksatla başga bir amaçlar bilen başga bir işleriň peşine düşüp şeýle işleri amalyp näme edip berende olar näme edipdirler köprägem şol sahta ýani farşy oturma ruhsatnamalaryny ya bilmem çalışma ruhsatnamalaryny iş ruhsatnamalaryny alyp özlerinin şu pasportları bilen bolmadyk yani kimlikler bilen başka bir nämelerle kwartira ya bilmem şu kwartiran eýelerinden kontraktlar düzüp edilmedik cinayet işi kalman yani Türkmenistanlar tarafından da. Elbette bular ýaly adamlar eger Türkiye devletinin hökümeti tarafından ele geçirirler. Gaýsy ondan soň onlara sen kabul edermi? Etmez. Etmez kan eşini. Sebäp möhleti uzatılmasının sebebi de pasportun en esası da şu bu öňden ahire şu hemme kimin belli bolýar şu pandemiýa döwrü bir ortağa girdi. Şol döwürde de muny bahane edip näme etdiler ýollar yapdylar. Bahana bu oldu. O ýöne şonda da pulunu veren gitti yol akkırven dur ýöne kim köp pulu köprak verse gittiler geldiler yol yapıldı diýilen zat bolmady. Emma indi şol pandemiýa diýen ýa şol döwür bütün dünýäde ortadan galandan soň ýani ortadan aýrylandan soň näme etdi ýollar açyldy. Indi ýollar açylandan soň indi bu ýollar açylandan soň anka ýani şol ozaldan ruhsatnama näme şol duýduruş alan käbir türkmenistanlylar bar bolsa, iki gözek ele düşüp ýurdu terk etmedikler bar bolsa veya beýleki farşy bir dokumentlerle ýene başga bir işler edip ele düşenler ya işler etmek üçin bir maksat edinenler bar bolsa şolar ýaly adamlar Türkiýenin ýani şu içeri işler ministri tarapyndan dökman suratda bular ele düşýär. Haýsem bolsa bir usul bilen düşýär gide. Şol sebäpden olar ýani şol Türkiýenin içeri işler ministri tarapyndan göç idarasyna eltilip berilýär, tapşyrylýar. Göç idarada näme eddi? Olar kanuna göre näme eddi? Ýurdu terk etdiler. Ya bermeýär şolara. Bermeýär berenok. Beýleki ýene bir bellemeli zat. Iň bärkisi bellemeli zat. Bu ýerde oýnap duran asylda aňyrky diktator bilen ene Türkiýenin häzirki diktator. Bular eşegi bile ýykyp durlar. Bular muňa garany ýoklar. Bular diň adamlary pida etjekler. Adamların ünüsünü bölecekler. O ünüsünü bölüp adamlara eğittiler. Ey adamlar beyittiler. Adamları beni bizim vatandaşlar eyle oldu. Beyle oldu. Ona için vatandaşlar eyle oldu. Beyle oldu. Sebep görkez mi de sebebini tapın şonu. Size bir edara bir cevap veren olsa şöyle bir size yazılı olarak şu cevabın hükmanı surattan emesini görkezmeli size. Yine şu esasda sana cevap verilen yok. Şu esasda senin pasportun mökleti uzaldılan olsa da sen iş yapılan yok deyip şöyle talep etmeli. Bunlar talep etmeye başarmıyor. Talep etmiyor onu. Ayak altına kıymet ediyor. Düşündürüş vermeli yani. Almalı. Ova hükmanı suratta vermeli. Hükmanı suratta. Beremeli. Seret yine bir zat var. Ben geçen gün duydum. Köne pasportlu olanlar bile şu käbir üyeleri bilen kontrakt bağlaşıpdyrlar. Üye öz üstüne almak için sahta kontrakt diýerler onu. Onu da seret. O pasportu da köpüsü biz pelan ýylda geldik diýip ýani käbir notaruslardan tasdikladyp alypdyrlar. Öý kontraktlaryny ýani şu öýüň bütün özüň şu oturma ruhsat veya işleme ruhsat aljak bolsaň özüňe gerek bolan şol öýüň içerisinde ýaşaýan bolsaň haýsy kwartirada haýsy domda bolsun şu etrapçanyň içerisinde şol esasda senin üstünde hükman suratda fatura olmalı da. Belli bir su, elektrik, bilmem yene näme, gaz. Bular şular ýaly küçüklerini işin içerisinde ayak aldığını bu sokul edip gören ondan sonra bunları kim kabul etsin?
Türkmenistan raýatyna, Türkiýe gelen raýatynda köne pasport bilen bar bolan işlemlerin bütün ählisi düýüp götür düýünden ýatyryldy. Köne pasport bolan dokumentlere hiç şeýle işlem yapılmaly däl diýip buyruk verildi. Türkmenistan tarafından Türkiye'ye verildi. Türkiye de onu kabul etti. Seret kabul etse de hali şimdi yine Türkiye hükümeti şunu bile bile käbir edareler, Türkiye hükümetinin käbir edareler şeýle ýerde özlerine 3-5 kuruş kazanacak olup şeýle işlerin içerisinde kalıp dokumentleri yasap berýärler Türkmenlerin eline. Yine bu taýda ýany gidecek Türkmenin özü. Türkmen yani. Aslında Türkiye'nin esası jogapkar ýokary wezipesinde oturup ya işläp duran belli atlar böyle edara guramalar sana näme üçin izni gaýtarmasyn seni dokumentini? Näme sebäpden? Veya şular ýaly ýagdaýlar bolaýan ýüze çykaýan ýagdaýynda da 1-2 türkmen, 3 türkmen eger şular ýaly ýagdaýda şular ýaly mesele bilen veya şular ýaly situasiýa bilen göç idarasyna baryp düşerse ondan soň Huda urdu göç idarada. Ondan soň olar hepmi türkmene şeýle göz bilen seredýär. Bütün türkmene. Menem şu taýda menem şu göç idarasyna näçe gezek bar? Menem şu taýda. Näçe ýaşap ýörnem menem. Yok yerden çalmadık kapımız kalmadı, açmadık eşiğimiz näme etmedi, bilmedik, bermedik nämemiz kalmadı diye boşuna bağırmaya gerek yok. Boşuna. Bir iş bitmedi mi, bitirip bilmediniz mi şol işi? Diýmek şol edara size şu jogap bermeýän olsa şondan ýokarky, ondan hem ýokarky jogapkar edara siz ýüz tutmak hakkınız var. Onu edilmeýär bizim Türkmenler. Onu et diyeninden, yani senin aýdyşyň ýaly göt alıp göt verdi. Onun bunun yorganın aşağına gir, yalan gepledi, gıyvat etti. Kimde nerede de bir iki mat süsüp bilen şon etti, onu ederler. Sen Türkmenlerin özü, bizim öz Türkmenlerimiz bu özü. Bizzat kalan bizzat verme, kovu var ya. Bizzat bilen iş ettirmegen kovu var ya. Kanunda var bizim Türkmenlerin uca kanuna sindi bu. Bizzatta. Şotayda da bizzat verip ettirýärler işini. Özü ettirýär, ondan soň belge gelýärler de arz edýärler. Vay efendim bilmem ne Türkmenistan'da eyle oldu, beyle oldu. Ben ne çekecekler açtım. Vermen, ettirmen diye. Ben vermesem etmesem ben ne şey değil. Ben çağlarımı okutmalı. Ben gün güzeren dolu eğitmelidir ne? Hiç etmeye, hiç tapma etmeye, cevap tapmasa ben ne edeyim? Onda celepçilik etmeli bolar diye. Bu zatlar cevap der sana. Bu zatlar ne mi? Sana çıkalığa mı bu? Edyen işinden çıkalığa mı? Açsan gep köp. Açmana gerek yok. Köp zaten. Açmana gerek yok. Ben şundan açtım. Koy aslı orada yanıp ölsün dedim. Batıp ölsün burnum düğüne çelin dedim. Poho batsınlar dedim. Burgun olmasa burgun dedim. Porsa pohun iyisi alı otuyor etrafını sarıp dedim. Aldı bunların etrafını. Batan pohunun iyisi sardı dedim. Çıkıp duran günü etek bile tutubilmeyerler. O sana biri o taydan biz onu eğittiriyaz. Koy ettirsin. Koy ettirsin. Beni çepek çalacak. Ettirsin de şu. Şu advokatını ettiriyeme. O benim şu tadı advokatını ettiriyeme. Kimin ettirse ettirsin görelim şunu. Ahırında şol gelip bir halkara kuraman boynunda dövüleceği bellidir. Birinin boynunda dövüleceği belli bu tayağın. O anırdaki çapulçularım onun yorganı tutun aşağında giyip çıkmadık yorgana kalmadı. Indi daşayrılıktan baranın yorganın aşağına giyip çıkıyor. Haysim yıkmanhanada nereden çıkanına çebilyerler. Eline bir kısımcık gül alıp durandır. Omuzuna degizip. Onu otaya koy verelim. Şonu edmiş olar yani bu kuraman özü şotak şoların yani koy verelim. Indi yurdun içinden gow habarlar var.
şu zatdan bilen bağlanşykly, gönmel bağlanşykly zatlar var. Rozayakka. Şu habarlara geçtik näde? Sana bir salımda inç vereyim. Onlar mesele yok. Ekrandan görýäňiz. Ha. Bir näçe günlükde Türkmenna yallaklyň, yaranjaňlygyň, başlangyň taşakçylygyň adamda taryhynda görülüp eşitilmedik bir rekordy täzelenni goýuly Türkmenistanda. Indi bilişiňe ýaly Türkmenistanda 5 milyard dolar gowrak çykdy edilip geregem yok şuraya çykdy etmeýän bolýan ýöne umma 5 milyard diýil ýa ondan köp aslında bolýa 5 milyard gowrak dolar çykdy edilip Ahal welaýatynyň merkezi bolmaly diýip bir şäher kurulýar. Ol şäherete Arkadağ diýip at bermeletdiler. Indi bolýa bu yallaklyň, bu yalamaň, taşakçylyň ýetäjek derejesi şu diýip adaty görnüşde kabul etdiler köp adam ýöne bunun bilen durmady. Olar badan alyp bilmedi. Soň näme diýdiler, teklip etdiler. Awa Arkadağın adyny göterýän telekanal gurulmaly. Bu telekanal Arkadağın adyny göterýän telekanal şeýlede Arkadağın ady Arkadağ adly gaziet. Olam ýeteno futbol toporu döredilmeli. Indi burun okudan oýanýaňyz internete açýaňyz bolýan şolar ýaly bir zat karşyňyza gawadyňyza çykýar. Aw Taripedia biri bir video blogger video goýupdyr. Aw inha viza alym Russiýa Federasiýasynyň Arkadağ Buruk welaýatyna gidip barýan. Vizada däl bilet alym gidip barýan. Ýa-da Sankt Arkadağ ýa-da Arkadagistan ülkösine kray, okrug Russiýa Federasiýasyna degişli bir welaýata Çeçenistana gidişe ýaly, Dağıstana gidişe ýaly gidip barýan. Tatarstana gidişe ýaly gidip barýan. Diýip şolar ýaly bir video görkezýär. Ondan arkada samolyot uçor barıp Arkadağ şäherine goňýar. Arkadağ şaýolundan Arkadağ şäheriniň şäher häkimliginiň öňündäki Ullokan Arkadağ heykeliniň ýanyna barýan. Atyň üstünde Arkadağ otur. Ondan şol Arkadağın heykelinin aşağına barıp şo taýda bir çokunulýan yer var. Aw Arkadağ wadathanasy. Ol şolar ýaly barýan, gapyny açýan, içeri girýän, şo taýda Arkadağın götü dur. Şonu ogşaýan, ondan sen şol Arkadağ şäherine, Arkadağ wadathanasynda sen Arkadağ hajaty bolýan. Ondan sen şo Arkadağ şäheriniň hormatly mehmany bolýan. Şolar ýaly şert goýýarlar. Şolar ýalym şert goýupdyrlar, şeýdem video düşürýärler. Aw siz geň görýäňiz mi gereňiz okmy biljekkä. Inni aw bu bolgusy samsat biderek propagandalar. Näde bular ýaly wejra derejesine ýetdi. Bular ýaly bir iň gutoran absurd, bir gülkünjem däl, ho bular gülkünçligim geçdi. Bir
tragediya öwrüli bu propagandalar. Näme üçin? Bu propagandalar şolara ýalaky tragediya öwrülmeginde şäki bellek geçen şu halkara gurumlary allap görenler. Halkara metbuada allap görenler. Yalan maglumatlar bilen allap ýörenden gaty ulrol boldy. Inni bu arkadan taşşakçylary, ýallaklary Türkmenistandaky bu diktatura gaty nemetdi, yüreklenni. Bular bilen köpüsini $50, $100, $150 bilen bulary gow edip köpüsini ağırladılar, oynadılar. Bulara nime karşıkmana beýle dursun. Diktatura. Bular Berdimuhammedowyň hökümetiniň bir ýönekeje gullukçysy bolan şatlyk şyhyň eline bular pişin sıçan oýnaýşy ýaly boldular. Şatlyk şyhy bolan efirlerine girenne möjek goýunlaryň arasyna giren ýaly boldy. Indi bular şolara ýalaky bir ýöneki bir hökümetiň işgäriniň garşyna çykyp şoň bilen bir gow görüşüp şoň bilen hiçili şoňa çäre görüp bilmeýän şu bir topar samsyk, geday, ýalançy, ağlawçy, küntü, jelep, ogry, jümri. Şular hakyky daşary ýurtda döremeli oppozisiýa, aktivistlik hereketiniň ýerini şularda bolurdy. Şerraýlyk ýan kaýdyşym ýalyp, şerraý, şermenne hiç sat bolmadygym orada boldy diýip, biri senki ýalan bir edýanyň dogry dälise de gidip onu şikayet edip, şolara ýalaky daşary ýurtlarda döremeli syýasy hereketden köküne palturdylar bular. Halkara gurumlary allap, adam ykballarynyň üstünden pul ýasap, Türkmenistanyň watandaşlarynyň dökün göz ýaşyndan, ganyndan türmede oturanlarynyň üstünden kynçylykly ýagdaýy geçirýänleň üstünden bular gow edip biznes edip pul ýasadylar. Inni haram puluň mesligine çydaman bular mesirgäp başladylar. Bular gidip jelladyň paltasyny ýalap başladylar. Jellada mintak bulara hiç tat etmän soň jelladyň götüni ýalap başladylar bular. Şoň üçin daşary ýurtdaky watandaşlarymyzyň oppozisiýa, aktivistlik hereketine ymtylşyny bular paltaladylar. Öz yalan propagandalar bilen, sokuşlyklary bilen, satışlyklary bilen ekranyň gawadyna geçip biri-birine satışlary, biri-birine sögüşleri, biri-birine sokuşlary, şu zatlaryň hemmesi gitti haramdaga, arkadaga yarady. Şu zatlara arkalanyp, şunuň şu bolup gören wejaralyklaryna, maskaraçyklaryna arkalanyp Türkmenistanyň hökümeti näme etdi? Inni häzir Türkmenistanda gaty köp üýtgeşiklik bolýar. Ýurdun amady üýtgeýär. Ýurdun statusy üýtgeýär, hemme adam üýtgeýär. Gördü, bakdy, bu adam satýanlar häkimet elinden gidip barýar, pullary azalyp barýar. Bular Türkmenistany inhaşy suratda görüşüňiz ýaly ertip Putin kakalarynyň gujugyna oturdýarlar. Lukashenko'nun teklifi arkada Burg, yine biri Sankt arkada deyip teklif ediyor. Beylekisi arkadagistan olsun diye. Yine biri o anırdan hüvöz ediyor, Serdarya olsun. Bu Rusya Federasyasına değişli täze bir neme autonom bölüň, vilayetin deyip
Şulara ýaly planlar var. Ya o näme diýäňiz şu planlara? Bularam kime buýsanýa, kime arkalanýa? Inha şu adam satýanlara. Bu adam satýanlaram hakykatdan hem halkara guramalara şu wagt içinde dogry maglumat beren bolsalardy. Serdar Süplük Kakanyň ýerine prezident ornuna oturdurly. Bir kanun ýa-da. Ondan has öň Niýazowyň özüm bir kanun. Niýazow öldürip ýerine geçen Berdimuhammedow uly eşe. Olam bir kanun geçdi. Soň ogluny bolmayan kanunlary çykaryp yöremeyen kanunlary ütgedip iň soňunda Serdar tagta çykardy näme boldy? Serdaram onunla içip saçıp kellerine vurulan ýaly bolup saňsar seňse bolup beren soň ay dedi bula oňaranok onu aýyrsa boljakka prezidentin ýokarsyndan bir zat oýlap tapmaly. Näme oýlap tapmaly? Milli lider. O Erdogan samsagam ýygnatda milli lider dep hormatly prezidentler we milli lider dep oňa şey diýär oğlum. Näme pikir edip görüň. Bular şu propaganda oýunçy gidýär. Inni näme etmeli? Bu arkada götüwoklyny el etmez, keramatly Türkmen halkynyň, Türkmen milletiniň milli lideri, ruhani lideri, ayatullahsy ýaly edip, ulukan edip boýmaly, ondan hem ýalamaly mümkin. Şey diýerler, bu ýallaklar. Inni men şoňa düşünmeýän bir zadym var. Bolýar. Bu taşaryurtda oppozisiýa bilen halkyň arasyna girip gawat gelen ýere pok çyrşap beren. Halkara guramalary ağırlap berenler. Bir topar şagal, ogry, jümri, küntü, jelepler. Inni balan asly zanny şolary ýalakda, asly haramdan bolan haram bolýar da bolýar. Inni bu Türkmenistandaky niwjele şu hökümetde da bir şu zatlardan, şu taşçakçylyklardan bir buyuncalyk bolýan ýok. He? Arkada şäher diýip, şäheriň adyny arkada adyny goýdunuz, ýetmedim şoň öz başyna ulukan maskaraçylyga. Arkada telekanaly, arkada gazeti, arkada futbol kluby, arkada umumy tuvaleti, arkada açyk hovuzy, arkada yapık hovuzy, arkada putdom kütüphanasy, arkada mal bazary, başga ýene näme açýan? He? Ýene habar bar şo arkada telekanalyna, arkada gazetine bular eýem nemede saýlapdyrlar. Yol başşam saýlapdyrlar. Ey Hudaý. Serdar Süplük arkada telekanalyna we arkada gazetine diýe yol başça saýlady diýe. Arkada telekanalynyň yol başçysy Pelwan Kakabayev diýen biri saýlanýar. Arkada gazetiniň baş redaktory wezipesine de Guwunç Mämi saýlanýar. Arkada etrafynyň häkimligine de Atajan Mulkiýew diýip biri saýlanýar. Inha bular eýem bir günlükde teklip etdiler, eýem bular ýyldyrym tizliginde şol kanala, arkada telekanaly we arkada gazeti näme etmeli? Edil şu daşary ýurtlarda halkara guramalara ağırla, halkara guramalara yalan maglumat berip, watandaşlara ağırlap, çürkäp görenler ýaly edil şolaryň bir kopýasy ýöne Aşgabatdaky diktaturan resmi buyruğu bilen, resmi ady, resmi kagyzy bilen, resmi görnüşde etmeli şonu. Edil şol edilýän propagandany. Inni gördüler, baktılar, daşary ýurtda
bu satışçyklar, sokuşluklar hakikatdanam watandaşlaryň ünsün soğuya, köpçüliğin ünsün soğuya. Hem ünsün soğuya, hem gorkuya, kimi ürküdüya, kimini gorkuya, kimini öýkelediya, kimini lapdan nüşürya, lapını keçediya, ruhtan nüşürya. Garat her kime bir oňoýsuz täsir edýär. Şonuň üçin inni Türkmenistandaky, Aşgabatdaky diktatura näme diýen netije geldi? Taşarrutlardaky bizim oýnatgulymyz üstünlükli ýagdaýda biri-birini ýok etdi, biri-birini garalady, halkyň anamyndan gaçdy. O soňky dynamyk bara ogurlaryň täze dernegi jemgyýetçilik guramasy. Olam hiçdat, olam ýakynna weýran bolýar. Öňküler has güýçlüler, has mekirräkler başary bilmedi, bular ýalty poýlara gawat gelen bilen ýatyp durup görenler hiç ýyly nemetmeýär, başarmaýar. Şol kommentariýadaky ýaly küntühana öwürseler ol bolmagy mümkin. Bir zat belki şo taýdan bir zat nemetmek mümkin. Ýa-da bir käbir halkara fondlar zatlar allap bir 3 ýaş neme uraýmasalar, olam urdy gaçdy bolly onda wam gelmedi. Şolar ýaly Teýwatyň kanuny ýalňyşyny mekromanda onu. Ina şolara ýüreklenip Türkmenistanyň diktatura hökümeti edilşi daşarutlardaky sosial medialardaky ýaly yalan maglumatlar ýaýradýan, yalan propagandany resmi görnüşde alyp barýan arkada telekanaly we arkada gazetini resmi ýagdaýda işe girdi, işe soktu. Munna da daşarutlardaky propagandanyň halkyň içine geçiren testleri ýadyňyza düşýän bolsa biri test edýär, test geçirýär diýipdi. Ýadyňyza düşýän bolsa. Indi gördüňizmi netijeni? Bu näme test ekeni? Arkada telekanalynyň, arkada gazetiniň, arkadaňkyny ýalamak propagandasynyň taýýarlyklary üstünlükli daşarutlarda tamamlandy. Daşarutlardaky öz kazýollarynyň, oýnatgularynyň ýükün çekdiler. Ýene saňlaja günden, saňlaja wagtdan daşary ýurtlarda internetde hamala ýurduň içinden mühim habar alýan ýaly edip ýurduň içindäki kuratorlarynyň üssü bilen şolar ýaly kazýollaryň aňyrda köp pul ýatamagyna, wezipeleriniň beýgelmegine hyzmat edýän halka hyzmatda. Sebäbi ol aýdylýan habarlar habar manasynda bir çivit ýalan gadar gymmaty ýok. Olardyň gep gıýbat, yalan gürrüň, ondan mundan gorkulyp, haýwat atyp, şeýdi pul almak, pul urmak. Olamar Türkmenistandaky korrupsiýaň bir başgaça usuly. Adamlar gorkulyp, adamlara publika çykaryp, publikada käbir adamlar görkezip, inha sen biziň diýenimizi etmeseň, şolar ýaly şol kanallara çykarar, daşarutda maskara eder, beýder. Olam öz başyna bir biznes boldy. Mekrowanda onlar. Ýöne bulan hemmesiniň soňy näme ýazdy? Arkada telekanalyna, arkada gazetine, arkada şäherine, arkada futbol toparına, arkada Burg, Sankt, arkada San ya Serdarya. Orseýdyň Russiýa Federasiýasynyň bir awtonom bölüňine baryp diýerýär. Şu proýektiň iň soňky boljak netijesi haýsy ýagdaýda, haýsy şertlerde watandaşlar bu propagandonlara, bu kazýollara, bu ogrulara, jümrülere, köne küntülere, köne ogrulara ananyp wagtyny şolara sarp edip, şolaryň reytingine hyzmat etmäge dogam etseler, nämäni eksen şondan hasylanýar. Garpyz ekip Mekke oran ýok. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Palty ekip bürünç
tügü alan yok. Şoň üçin mal eýerine çekmese şumluk diye. Hojaýynyna çekýär malam. Hojaýyny meňzeýär. Bu gezip gören adamlar öz aslyna çekýär. Asly bozuk bolsa, asly dönük bolsa, asly ogru, asly haram bolsa, olaň neslem şol haramçylyk bilen adamlary satmak, adamlara göýrükçilik etmek, halky çürkemek, ýurdu talamak, ogurlamak, adamlaryň üstünden pul ýasamak, şu zatlar bilen meşgul bolýarlar. Şoň üçin aýallaryny haýyş edýär ýaşlar. Döwlet daga. Gaýrat et, şu duzokları halka düşünür, ýaşlara düşünür. Biz soğuksuz galdyk. Bizi soğuksuz goýdular. Halky soğuksuz goýdular. Gaýrat edip düşünür. Onu edegen bolsa düşünür. Ýüregine edegen bolsa düşünür. Bolýa, ýöne şeýle urdatdy. Bu edýän zadyny keseden, seredilenine başka halklar seredende näme meňzeýär, nähili şol öňünde nähili bir kartyna, nähili bir ýagdaý döreýär. Şonu pikir etip görüň. Yatan ýer ýagy bolsun, jaý jennetden bolsun. Awda pahyr döwründe de şol burdatlar aýdylýar. Şol kazýorlar, şol ogrular, jümlüler, hakika oppozisiýa göre üstünlük kazanmagyna päskel berenler. Henidem şo ölmäni alan öňkü ogrular, jümlüler, kazýorlar, şolar, henidem şolar esasy barýer, esasy päskelçilik bolupdy. Şu günkü hakyky demokratik bir hereketin, halkyň hereketiniň öňünde iň uly päskelçilik şolar. Hiç sat edibilmeseler, adam satýarlar, görükçilik edýärler, pokat ýalar, adam anlaýarlar, gıйbat ýaýratýarlar. Inha edýän zatlary. Başga başarýan bilen zatlary ýok. Näme üçin? Sebäbi bolan materialy dönüklükden, haramlykdan, çöpdüýlükden ýasalan. Hili ýok bolan ýasalan materialyň. Şoň üçin hem özüne barşy bar bolup birilşi aslyna görä bolýar. Mehriban doğru. Şoň üçin bular awar wagtda sözüň böldüm, bir mysal getireýle ýamany. Oňat meseleleriň üstüne geldiň indi. Biz häzirkileriň häzirki bolup duran wakalardan gurrun etmemize gerek ýok. Şu ozalkynyň şol ozalky prezident şu Niýazow döwründe de şonu şol dikta rejimini elde tutmak üçin veya şonu bir şonun kultuny belli bir ýerlerde ornaşdyrmak üçin onu diňe bir ýurdun içinden däl, daşyndan da şolar ýaly adamlar hemaýet edip goldamak üçin hökümet şolar ýaly adamlara kimleriň üstüne bir näçe beýleki bir topar adamlaryň üstlerinden ara baglanşyk kurup şeýdip bir adamyň rejim kultuny şu Türkmenistanda şeýdip oturtýarlar da. Şol döwürde hana şu Berdimuhammedow özü bar belli ýanynda. Ýadyňa düşense Türkmenistanyň özel 2 kanaly bardy. Miras kanaly nädip geldi, nirden geldi? Miras kanalyna şol ýadyňa düşense Niýazow şu munyň miras düşer ýok, munyň miras düşer, şu Murat ogly şu taýy miras boljak diýip şeýle nämelere başlady welin gep gurrungy antipropagandalara ýurdun içinde yerli ministerleriň, yerli jogapkar işgär, döwlet edaranyň işgärleriniň aralygynda dile düşmana başlady. Şol meselede de ýa-ni şol Niýazow ýa-ni arkanda duranyň ol Erdogan bilen nämeň ortasynda duranyň kän gowy görenokdy da onuň propagandasyny, onuň siýasatyny gowy görmäseň Niýazow hökman suratda şoňa köp garşylyk durdy da. Hatda käbir meselelerde şol Orusýadyň ozaldan Türkmenistanda bar bolan dowany grajdanstw bolan raýatlar şol Sanjar wakasyndan soň ýatyrmaly etdi, zat etdi diýip çykardylar ha. Ondan hem hatda şol Orusýadyň propagandasyny kän halan okdy. Ýöne esasy bellemeli ýene bir zat bar da. Indi şol bir adam kultuny şol ýa-ni gaýdyşmaýarak ýurdun içinde we daşynda ornaşdyrmak üçin we onu has hem çam bir ýerde tutmak üçin ýa-ni hem ýurdun içinde hem daşyndan her türlü hünerde olan toparlar oynayarlar. Her türlü. Bunun içinde sözüň welem burmunçuk bagyşla. Bular üçin diktatura bolsa gowy.
Bular üçin halk közense gowy, halk ýansa gowy. Näme üçin? Hälim aýtdym. Bular çürkölen watandaşlaryň üstünden pul ýasaýarlar. Adam ykwarlaryndan pul ýasaýar. Dökülen göz ýaşyndan, dökülen gandan, basylanlardan, tutulanlardan, depilenlerden, vurulanlardan näçe şu waka köp bolsa, bular şundan pul ýasaýar. Bulan bir nesi şu, haram bir nesi var ha bulan. Şoň üçin bular halkyň tarapynda däl, bol usullugyň, gan nöküşüklüğün, düňdörçlüğün, agdarçlygyň tarapynda bolar. Söz senin hakkın. Hazır ona da gelecek indi senin. Bu aýdan sözüňe de gelecek. Indi men sözümün soňuna dowam edeyim. Yani diýmek istediğim yani buların kultunu tutmak için her türlü rol oynap bilecek adamlar gerek. Hem yurdun içinde hem yurdun dışında. O rol oynamak maksat değil. Yani şu rol oynamana adam tapmaga maksat değil. Yani halkı şular ýaly güne düşürýärlerden oynamak için edilmeli olan işler amal aşırtmak için yönükey sağda halktan aktör seçen ya seçip alýarlar. Näme üçin diýende munyň içinde yalan gürlemäge başarýanam tapýarlar, ogurlyk edýänem bu tapýarlar. O şol ýan gaýdyşyňaly döwlet wezipesinde we eýelep onu hem belli bir ýerde oynamaly ýere gelende onuň hem oynamaly roluny oynadyp biläýärler adam. Onu hem tapýarlar ýurdun daşyndan içinden tapadyk edýärler. Hatda bilden aşagyny berip biläjek. Bilden aşagyny berip biläjek adamlary hem tapýarlar. Bularyň içerisinde mesalam ozaldan şol Cemal Sapar we Leyla Şadurdy we şolar ozalky prezident Niýazowyň ýanynda nire gitse şonuň ýanynda Türkmenistanyň şol tansçy toparymy näme ýa tans topardan ibarat bolan gelin gyzlary aki diýerlerdi. Nire gitse ki diýerlerdi. Eýrana gitsin, başga döwlete gitsin, tapady ýok, aki diýerlerdi. Şu giden yerinde de bular, şo ýerde de şu giden yerinde şol ha Niyazovdan buyruk bolsun, ha bolmasın. O zatlar nämes gerek belnämesem ýok da aýdyl oturmasyny. Belki havara vardır, belki havaram yoktur. Şondan bir yerde şu taýda da bil satyp, bilden aşağını satyp şey dip rol alıp şu rollary yani özlerine berilen roller oynap näme ýanynda aýlanyp biren nämeler var, strukturan adamlary. Bularym şondan bir ara tapady. Bolmady hiç hili. Ondan soň ýene bir zat var. Şol 2002-däki Sanjar wakasyndan soň şol Türkmenistanda bolup geçen Sanjar wakasyndan soň Türkmenistan esasy özüniň nämesini gönükdirmesini Orse'de karşı veri uğratdı. Şu Orse'de eýdiýär bize, Orse'de beýdiýär, eýleň diýen olup, ýöne Türkiýe tarapynda hiç hili bir näme döretmedi. Türkiýe gözekçilik etmese, Türkiýe tarapyny göze alanam ýokdy. Geregem bolan ýok ozalky Niýazow üçin. O zatlar onuň hiç nämesinde de düşmedi. Sen näme üçin diýende bir mahal bağışlarsyň indi gepin gelişi gider men bunu bolan nämesine diýip şolaň ýanynda bolan şu häzir pensiýada ýüren ýaşlylar bir aýdýady. Süleyman Demirel ozalky prezident şol Türkmenistana bir sapar bilen baranda Niýazowyň nämesinde. Soň ýanky şol Niýazow şu döwürlerde de Türkiýede käbir jenaýat işler amala aşylyp ýörenti şu Türkmen jenerallarynyň şol ten satany zady eýleň şolar ýaly zatly wakalar bilen de. Soň şonda ýanky şol Süleyman Demirel'e bizim prezident aýrypdyrda. O şu ozalky Niýazow. Ay Süleyman o bizim bärden barýan o başyboş gelinler zinanlara şulara bir özüň gözekçilik ede görü bir kämbir halkyny toplumuny kämbir pozmasyn olara bir kämbir näme çykarmasyn ýyl arasynda maşgalasy bozulmasyn olaryň diýse ýanky soň Süleyman Demirel aýdyp Murat Bey diýipdir. Ay Murat Bey diýipdir. Näme aňyrdaklar onu etmesin, bunu etmesin de sen bilen bizim etsin den. Sen bilen bizim etsin den. Bırak. Süleyman Demirel şoňa ýalak gepe çeper ýörüş. Aýdan şonu. O aýdypdy Niýazowyň ýüzüne seredip. Murat Bey den sen bilen bizim etsin aňyrdaklardan. Bırak gönder de ne yaparlarsa yapar. Sen bilen biz onların kapısını bekleyecek halimiz yok giden. Sabahtan akşama kadar den. Şonu tek ondan soň maýdan ay bolar Süleyman bolar meselede ýöne şu kämbir näme bolmasyn agzalalyk göremesin diýip diýär. O şondan bäri Türkiýeň nämesi bolmady. Indi aýtjak bolan zadym şol 2005-nji ýylda
Türkmenistan öz içinde şeýle bir ýagdaý amala açdy da. Amala açmady diýjekler, ýöne şeýle bir ikinji situasiýa emele getirjek boldy. Edil şu Türkiýedäki häzirki bolup duran ýagdaýy bular 2005-nji ýylda Ozuluň Orsetde döretjek boldular da. Orsetde şular ýaly halkyň nägilelik nämesini döredip şo taýdan adamlaryň gözüni şo taýdan alyp başlajak boldular we şo ýerde de Orsetdiň antipropagandasyny ýöretjek boldular da. Ýani Orsetdi garalamak istediler. Olan başa barmady. Sebäbi arkanda duran ondan beter umuna da ol duran sebäbi onun özü hakyky nirden geleni, nähili daralarda, nirlerde işläni belli da. Ol Erdoğan'ın kaptalında dur. Şondaýdypdy, şu aňyrdan gelen olsa diýdi, eýderler, beýderler böyle gaty kän soraga ederler zat diýip aýdypdylar da. Soň men kän inanmadım. O döwürle Türkmenistan öz içinde etme, men aýlanyp gördüm men. Ýöne haçan da 2007'de gittim Orse'de. 2007'de gidip 2008'de izime gaýdyp gelenimde 2007'de gidip bir ýyljyk haly barýo bir ýyljyk. 2008'de izime gaýdyp gelenimde haçan da edil şu 2005'teki aýdylan zat bilen 2007'den arasında bir ýyl boldy. Bir ýyl geçirip men 2007'de gittim, 2008'de geldim. Undar ýaly wagtym ara geçmedi, onça da möhlet. Ýöne prosto şol belli olan zat, esasy belli olan zat şo taýda şol meniň başyma nähil düşdi. Bir ýarym 2 sagat töwerek 2 sagat töwerek şo Türkmenistan Niýazy Fandak aeroportunda meni şolar ýa soraga çekendi. Edil şol ýanky sen gaçyňa ol ýogalyp giden ýataner ýagty bolsun abda var arada sonra ya men o pahirin hiç yüzünü göremok, onların hiçbirini tanamok, onlarla menin bir bağlanşığım yok. Owa. Ya sen olsa bir nämede ondan sonra owa. Men bir onlar ýaly ölüp giden adamlar bilen bir gürleşer ýaly bir tebi ruha güýje eýe bolmadyk şahsiýet. Owa. Şolar ýaly soraglar menden sonra başladylar da owa. Şular ýaly adamlar bilen nirde duşuşdyk? Ol adamlar kim? Men kim o döwürde? Ol adamlar kim? Men kim? Meniň o döwürde ho bir siýasatyň içine bir özüm aten diýer ýalda meniň bir güýjüm ýa meniň düşünjem o döwürlerde ýokdy hiç hili. Ýöne prosto meni gyzyklandyrýan zat seret 2005'däki bolan waka aýdylyp ýaýra uğran ýylyň arasynda, ýani şu ýolbaşçylaryň öz arasynda, gerekli adamlaryň arasynda oňa agza gidip uğran ýa-ni gep gıýbat gurrun eýýäm şo taýda näçede başlady. O eýýäm şo nämeden dowam etmä başlady. Bir ýyl geçmenke. Ýöneme şo döwürde de men ýa mysal üçin Hanha Nur Muhammed Hananyň ýaşap ber, owa ýaşuly. Aýdaýsyn men şonuň bilen şo meniň şu makala çenli bir ýüzümi gören adammış ol. Men bu adamları görmesem, men bunu Orsiýadan haýsam bolsa bir velayetinde, bir şäheriniň haýsam bolsa bir regionda ýa bir mihmanhanasynda görüşmesem, ýa bular maňa bir belli bir derejede wezipe berdi. Bular maňa bir ýa Türkmenistanda näme işler sen amala aşyrmaly dep maňa bir dojunys my berdi. Maňa ýa bir buyruk mu berdi? Hana beren olsayna çıksın da açsın özler. Diýiri. Ha bira diýiri. Beýlekisi ýogaldy gitdi paket. Ana diýiri. Aýdaýsyn. Bular ýaly wakalar eýýäm şol döwürde başlady bul. Ýöne haçan da eýýäm Niýazy Çeresçur ýa-ni özünden hetteden aşa gidip başlan soň ýa şu arkanda duranyň adamlaryny kän halan okdy da. Gelen de özem izdifade edip üstünden gölüp o izdifade edip goýberýär diýzine. Ana ondan geçtik bolýa. Ondan geçtik diýelim. Ondan soň Niýazy näme boldy? Ana ortada duran özü näme etdi? Öldürdümi? Näme etdi? Şonu goýdy reski ýerine ol geldi. Ol şu olap döwründe, şonuň döwründe şonuň bükülüp elini öpüp berendi. Hem saglyk minister hem ministerlik kabinetiniň orunbasary hem bükülüp elini öpüp berdi öňünde, toňkaýyp. Ol adam özünden öňküniň eden işlerini özü gözü bilen görenden soň, bul näme etdi? Ol onuň 2 gatyny da otyr. Täýdi munyň tokumy dinana çelni. Gerek olsa 3 gaty näme eder ol. O zalky ömürlük bolan olsaýdy, şulam ömürlük şol. Şunu hiç ýatdan çykarmaly, ömürlük. Emma bulam ömürlük bolmak üçin näme etmeli? Özüniň
töweregindäki adamlary her aysine berilen wezipe esasında daşardaky adamlary hökümetin içerisindeki käbir belli bir kısım toparlar bilen ýa-ni adamlary bir-birine karşı-karşıya getirip yani bulary bir-birine düşürmek üçin ondan soňra özleri arka planda durup yani özlerini esas etmedi işlerini özleri de otur. Bu edilen işlerin içerisinde yüzde neçesi doğru, yüzde neçesi yanlış. Bu zatlar hemme kim bilir otur. Näme bunu taşarıyor beylek kuramalar ya beylek devletler bilen yok mu Türkmenistan'da näme bolup näme koyup oturlar. Hiç kim ona göz eden yok mu diye pikir edýärmiz. Ha şu mahalaça Türkmenistan tanqid edip geldik. Ettik helemedi otur. Yine de etjek. Mundan soňra mı etjek tanqid? Ýöne tanqid edenilen şu döwletde bir zat üýtgedildi mi? Veya üýtgedip bildilermi ya gaýtam tersine beter edip otyrlarmy? Ene şuna göz getirmemiz gerek. Biz esasy meseleni şu yerden almamız gerek. Tanqid etjek bolsaň hakyky tanqid etmeli. Oyun oynamaly däl. Spektakl oynamak üçin sahnanyň ýüzüne çykyp da bir zat diýen bolup beýleden de ol hökümet bilen bir arada durup da el sıkışıp aňyrdan hem bärden hem aljak bolup durmaly däl. Ýöne bir nämede bolan halky pida edip edýän oýunyň içerisinde. Ben öňden aýtdym men. Käbir habar beriş serişdeleri munda näçe ozal aýtdym. Käbir habar beriş serişdeler dedim. Türkmenistan hökümeti bilen häl şimdi dedim bagyny aýyrmady dedim. Koparmadı dedim. Koparmadı. Şol habar beriş serişdeleri bilen käbirler häl şimdi öz aralarında ipler kopanyp bir-biriniň nämesini reklam edýärler. Men boşuna mı aýtdym? Men şunça mahallary hälam aýdyn, ýene aýdyn. Eger Türkmenistanda bir ütkeşlik edilmeli veya etmeli bolsa diýdim. Gerek adamy Türkmenistan öz içinden saýlap seçmemiz gerek diýdim. Şu taýda da ılımy, bilimi, professional, universal şonu başaryp biljek ýaşlarym bar, ýaşullarym bar, orta ýaşda da näme bar, adamlar bar. Men näme üçin aýtdym? Ozal döwletiň wezipesini eýelep, şol wezipede özüne berilen kürsüden özüne we özüniň maşgala agzasyna veya öz daş töwerendäkilere hyýanatçylykly peýdalanan kim bar olsa men eger şol işin içerisinde men özüm bolsam, men özümem bile bolsam, şolar ýaly Türkmenistana şular ýaly iş etme. Biz ni dastoyna. Bellenmeli däl, şol adam barmasyn. Bize indi üçüncü bile diktatör gerek däl bize. Bizi indi üçüncü awtoritar rejimiň yine bağışlarsınız da yine 60-70 ýylky kultuny biz näme edip galdyryp bilmäne halk ýok çydar ýary. Yine halk ýok olar ýaly. Onun için onu kaldırıp bilecek güç yok halkta. Halkın artık yakasından düşmeli. Halka hakiki erkinlik mi gerek? Hakiki demokratiya mı gerek? Hakiki azatlık mı gerek? Halkı şolugurda halka himayet ve kömek etmeli. Şolugurdan yönetmeli halkı. Başka zat yok berde. İnnicem nezek rol bayakka. Arkada şehri, arkada telekanalı, arkada gazeti. Ne olur şu tasarruftaki yalan propaganda resmi ýagdaýda olar başlaýarlar. Futbol topary, osu, busu. Şu zatlar ne netije berer diýen? Näme diýenini düşünmedim ben. Maňa bir gaýtadan jogap ber. Arkada şehri diýdiler. Öň şehre arkadan adyny atdylar.
Son bir günlükde arkadağı wasp edýän arkadagyň propagandasyny, propagandonyny resmi ýagdaýda alyp barjak telekanal, şeýle de gazet, soňra futbol topary nemetmeli, açmalydylar. Onum derrew şeýle tiýillikde açdylar, derrew hyzmata girdiler. Ondan şu arkadagy propagandasy inni näme netije berer? Şolun bir garaşýan zady bolarmy? Bu daşary ýurtdaky propagandonlar bulara bir amatly atmosfera döredip berdi. Halka agdal edip, güýmäp. Sen şu nähili netijesine, miwesine garaşýan. Şu arkada şäherniň kanalynyň, gazetiniň we şoňa meňdeş Ya bu umuman şu arkada bilen baglanşykly alyp barylýan şu täze propagandonyň. Yo bu arkada olan men indi hazır mesela bir zat diyecekler bunun her alıp parotan işi veya bundan sonra geçeceği işler hal öňde. Bu sadece bunun öz Şu toparını daşary öğretmek ýurtdaky bilen bitemez. propagandonlar ertip şu taýda wezipe berip otursa näil bolýar? O da belli olmaz yani. O da bir yalancı dünya, o da belli olmaz. Görürsün belki bir yerden ikisini içeri çağırmakları mümkün. Teklif varmakları. Hawa ina Eğer ýurda barayan çağırdyk, yağdaydı da demokratiýany getirdik. Hawa. Garaşsyz o jurnalistika diýip. taybarındasan görersin. Allah. O zaman bir näçe şu tayda karşı jurnalist vardı. O zaman şu hükümete karşı bir näçe adamlar vardı. Gör, nähil hükümet tarafına geçtiler, nähil işler etdiler. Ve döwründe şolar nähil işletdiler. O zaman bilen bana men düşünülmeýän adam şu da göz görteli uly iliň öňünde şulara ýalaky bir yalan sözläp watanyny, halkyny satyp diktatorlyga hyzmat edip giýjen ýarymyna maşynyň içinde oturup hökümetiň adamlary bilen maslahat edip bu yaman bular ýalaky arkaý hereket edýärler. Bular näme bil bagly? Men şoňa düşünebilem. Devlet bular biyle hiç kime bağlanıyor. Bular biyle asıl bağlamalı adamına bağlayalar. Yöne bular asıl biyle bağlamalı adamından da almalısını alyalar. Hadi ondan da geçtik. Ondan daşarı. Bular şol daşarı yurttaky özlerine şol Niyazik dövründe aydıp diýadyňa düşen olsa. Bizim bir 4 milyon töwere goýunumuz var dep. Yine bular şo goýun diýilen halky goýun diýip aýtdy. Şo goýun diýilen halky özleri şolar ýaly edip ulanmaly. Näde bulanmaly şu halky? Goýun höküminde mäň etmelimi, näme etmeli? Bir zatda pida etmelimi? Näme etmeli? Aýt. Men aýtdym ýa-ni. Ýurda içinde belli bir kitle var, topar var, daşarda var. Daşardaky topar ile içeridäki toparı bir-birine garşy etmek üçin her iki toparda da şu işleri amala aşyrmaly. Belli adamlar bolar. Şolaryň başynda. Belli adam bolar. Bu kadar basit. Ve şu adamların eden işin neticesinde de ortada kim pidav olmalı? Yönetey halk pidav olmalı. Kalıverse yankı şol aýdy şime ban şu arkanda duran şahsiyet kultunu hasken berk ornaşdyrmak üçin halkyň şeýle edýän ýalňyş antipropagandalarny özlerini bular bizene suud edýäs. Ene bul eýle bul beýle diýen olup bular has ornaşdyrýar özüniň kultuny. Has ornaşdyrýar ýani. Indi şeýle bir soraw wanda Rozaýak. Daşary ýurtda Türkmenistan bilen baglanşykly yalan habar ýaratmak, yalan işler etmek. Şu diktatura karşı görüşmek, halkyň problemalary gün tertibine getirmek ýaly hata edilip bilinärmi şu? Düşünmedim. Yine bir geze qaytalasam mümkin olsa. Daşary ýurtda Türkmenistan bilen baglanşykly, Türkmenistanlylar bilen baglanşykly yalan maglumat ýaýratmak,
yalan propaganda alıp barmak, diktatura karşı görüşmeň bir varianty, bir ýoly, bir formaty hökümünde kabul edilip bilinärmi? Asla ve asla kabul edilmez. Asla ve asla kabul Yo, edilmez. biz halk üçün göreşýäs, inha biz aktivistler, biz şeýle, biz beýle, biz adam hukuklaryny näme diýäs, biz halkara guramalar bilen işleşýäs, eýle beýle diýilýär. Belki biz döwürden ýa alanyr, Rodwayak. Ha? Döwür ütkenler, döwürüň şertleri ütkenler. Biz ýa alanyr, biz düşünüp bilýänler. Belki bu Yok. döwürüň talaby şerti şeýle bolaýmasyn? Ha? Şeyle bir düzgün var devlet. Has hakikat aytmaly bolsak has awreyle halkara guramalar bu zatları özler takip edip dur. Has hakiki awreyle ýokary derejede iş alyp barýan halkara guramalar Türkmenistanyň nähiliğini özler takip edip dur. Ol sen, men, ol beýlek gurama habar berelersin. Haýsy guramanyň nähili ýeşedýän olar da gaty gowy bilýär özleri. Gaty gowy bilip dur hemme zady. Beş parmagy ýaly. Eger şolar ýaly ýagdaýda da eger bular ýene şu özüň edýän işini dowam ettireberse, ettirmesine de dowam ederseler, ýyry geç bular bu işden özleri el çekip bir kenara çykyp durmağa mejbur boljak. Muny apaçyk aýdyljak, başga diýjek zadym ýok ýani. Düşünüpli. Mehriban doganlar. Şu günkü gönýälimiz şundan ibaret. Biz näçe wagtdan bäri umumyň Rodwayakka bilýär şu YouTube sosial mediada şolar ýaly video çykyşlar etmek, gönýälimler, gönefirler etmek şolar ýaly moda bolup başlanmaly. Bir kanal açsak we goşulsak mı diýemde Rodwayakka asla we asla hiç ýyly bu zatlara goşulma diýip bilýsin başynda. Şo adam köp zatlaryny düşündirdi. Ýanky şu günkü efirimizde düşündirşi ýaly Niýazow döwrüne sokuşluklar, oň dowamy hemmesini taryhyň, ýakyn taryhyň, garaşlyk döwrümüziň taryhynyň canly şaýady. Grajdan aktivisti, habarçy Rodway. Şonda şey diýipdi. Soň erkin ses herekete geçti. Erkin ses kanaly açyldy. Otaýdaky doganymyz, kerkeli, illeşimiz, garynlaşymyz olam haýyş eden soň onu gollamaly boldyk. Soňundan gördük, baktyk propagandanyň halky çürkäp başlady, halky köçe çykartlar edip ondan biz halal halkın hakikat görüşünün informasiya, metbuat frontundaky eskerler bolmaly. Şoň üçin biziň Türkmenim kanaly bolup şu wagda içenni eden zadymyz, edip duranymyz, we mundan soň etjek zadymyz informasiya görüşünde hakikata üns çekmek, hakikata fokus etmek, hakikati ýaýmak, hakikati açıklamak, hakikatyň töweregindäki poklara arasalamak, hakikati hüjüm edýänleri, şolary kimdigini açyk görkezmek, şolaryň niýetini, halky çukura itýänler, halky oda atjak bolýanlar, halk gan nöksün, halk yaksın, yıksın, özünü pida etsin, helak bolsun, ýöne döwrany bir süreli diýip dürlü dilli uşukluklara hyzmat edýänler pasypazorluklarynyň üstüni açmak, şolaryň planlaryny paş etmek we puç etmek üçin biz şu adaçyny iş alyp geldik, işledik, işläp dur. Ondan soň bir däl şu arkada telekanaly, şu daşary ýurtlarda YouTube kanallary açyp, YouTube kanallary, TikTok kanallary, zatlary nemet görün propagandonlar bar.
halk güýmäp, halky däherläp, şolaryň her birine arkada kanalyny açyp bersinler, her birine gaziýet açyp bersinler, her biriniň sponsory bolsunlar. Çigit ýaljagan halka peýdasy bolmaz. Hiç il üstünlük kazanıp bilmezler. Näme üçin? Bilýäňizmi? Sebäbi hakyky halkyň, halal halkyň alkysy, duasy, dilegi sanyna däl, arasalygyna, päkligine bolýar. Olam näme üçin? Arasa adama, päk adama Allahyň kömegi edýär. Şoň üçin güç sanyna däl, päklikde. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin mübarek Orata aýyna ähli dogalaňyz, dilegleriniz kabul bolsun. Has köp watanymyzyň geljegi üçin, türkmenliň halkymyzyň agzy birligi üçin. Mundan öňkü Ramadanlarda, oradalarda da haýyş etdik. Ýalbardyk, biri bara näme diýdik? Gaýrat edip diýdik, göreş meýdanyna arasala diýdik. Arasalady. Näçe prosent arasalady? 97% arasalady. 3% çykýardy. 3% çykdy. O 3% çykýan 3%dem şu wagt aýarlygyna, jan howruny, açar ýaly açyp, ýyrtar ýaly ýerini ýyrtyp, oňa-muňa agz urup, onu muny ýamannap, şeýdip bardat etjek bolýar. Ýöne teýwatyň kanunyna görä Allah Taala Allahy kada kanunlaryna, düzgünlerine görä ýöreýär hemmede. Şoň üçin Allahjan görünen, görünmeýän belalardan hemmäňizi öz penasynda gorap saklasyn. Hemmäňiziň ähli ýaşy arzu dilegleriniz şu mübarek Ramazan aýynda wazatlaryňyz bilen bilelikde Allahyň dergahynda kabul bolsun mehriban doganlar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli Allah ýarynyz bolsun, köp sag bolun. Tejribeli, baýry, garajdan aktivistimiz, habarçymyz, jurnalistimiz, eginleşimiz, akkamyz, Rozaýakka göni ýaýylma gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin Ullakan Taňry ýarkasyny çäkden minnetdarlyk köp sag bolun. Sizler köp sag olun. Dinleyijiler de köp sag olsun. Ýeňe rahat olsun hemmesin. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli mehriban doganlar. Köp sag bolun, saglykda görüşelim. Şu gün Ýewropada, esasan Germaniýada bir salam bir dynjalçylyk boljak. Netip bolsa bir onuny golaýrak. Bizim elimizden geldiginden şu dynjalç günlerinden pursatdan peýdalanyp size arhivde ýatan gysgaly ýetirmeli temalarymyz, habarlarymyz, maglumatlarymyz bar bolsa, elimizden geldiginden şolary tiz-tizden ekrana goýup halk köpçülüğüne, dünya köpçülüğüne yetirmäge finanşar netip bolsa, şerraýlar, şermenneler, görüpler, içigaralar, ogrular, küntüler, jelepler, ogrular, jümrüler, kezzaplar eliňizden gelse aslan çekin. Ine men şu wada çendim her ýyly bolup gördüňiz. Mundan soňam bolun. Hemmäňiz bile üýşüň, arkadaňyzam alyň ýanyňyza. Ol Putin'am alın, yine almalıydınız, o Katay'ım alın, İran'am alın, hemmerini al, hemmerini bile gelin, hemmeti. Göreli. Halal halkın alkışını alıp, halal halk bilen bile hakikati dünya köpçülüğüne yetirip, yörenler mi kazanya? Siz haramdadılar mı kazanyamaz? Göreli. Siz yaman mı, biz yaman mı? Göreli. Mehriban onlar. Emmeňiziň toýuňyza gaýsyn, sagykda görüşelim. Allah ýarynyz bolsun, ruhdan düşmäň. Türkmen hereket atly, Türkmen oppozisiýa güýçleriniň birleşigi, bileleşigi, öz işini dowam etdirýär, onu da üstünlükli dowam etdirýär. Hiç ýyly reklama, reytinga da gerek ýok. Allah jandan aýlanaýyn, hemmesinden aýlanaýyn, eňneşlerimiziň hemmesi etmeli işini edip o netije alıp gör, netip bolsa gysga wagtda hemmesiniň gaýmagyny bileje ýersiňiz. Toý saçakly gatnaşar durur, öz ýurdumyzda halkyň häkimetindäki
haramzadalardan, oğurdan, cümleden, köçe küntürlerinden arasalananlar upbay alacak yurtda, netip olsa bililikde toy saçaklı gatnaşıp yörür. Yeneki efirlerimizde gepleşiklerinde seni köp sağ olun, mehriban doğanlar, gollowluğunuz üçün, hayır dualarınız üçün, yürek döşlüğünüz üçün, iyi verip duran materyallarınız, hatlarınız, hemme zatlar üçün çäksiz minnetdarlyk. Yetirmeli yerlere yetirýäs, hemmetini gözüňizde tutýäs. Netip bolsa halka yetirdiýen zatlaryndan şu dynjalyş günlerine pursat tapyp netip bolsa ýygy-ýygydan halk köpçüligine, dünýä köpçüligine yetirer. Baryňyza şükür, Allah ýalkasyn. Orazalaryňyz, dowa dilerleriniň ibadatlaryňyz kabul bolsun. Hoş sag bolun, salykly görüşelim, mehriban bolun.